Siz geleydiniz mi? Hey görüşümüz ya Allah. Berden ama gümür yallat yok ha. Bu aydiyanınız doğrula yönü duydansız da. Ay siz duydansız geliyorsunuz, men duydansız geliyen görüşümüz ya Ali bizim siyasiyetimizde bir yıl mengeşlik var ha. Oturaysam var mı? Siz ursu edersiniz la. Elbette. Oturmak var mı diye. Elbette. Oturun. Neyim çetiniz geliyor? Ay adatça men su içmeye haliyen yönü hedir ona mı çetim gelen yok. O düşünüyorsunuz mi? Uyda başka adam var mı? Uyda men var ha. Vaha ola sizi görýänle yönü men daýdaňyz bilen duşaýsam gowy boljakdy. Näme? Daýdaňyz bilen duşsam bolar. Daim mili? Hawa. Näme? On size näme berdi? Only işim bardy. Ne kiliş? Ay bu arada mendim öňümle uğraşsam gowy bardy. Uy, ýokda alyň. Ene bir sede. Maňa? Salamu alaykum. Salam, sizi görenimi ören saat. Menem ören saat. Size tepkil vermeyin. Hay, sizin oturun. Bilýäňiz näme? Meni bärik ene matam ogurtdy. Men sizin ýanyňyza niyetimin çynlygyny ıglan etmek üçin geldim. Eger siz radylyk berseňiz, benim üçün bagtly hadise bolardy. Yok Ravi, benim için senin tekliğiniz akbarın değen bagtı oldu. Benim için ulu hormozdur. Hem öl kakına toy gününü belli edip bilersin. Sen bagtlymy? Näme boldy? Zeta. Sen näme aglaýarmy? Ýoklu. Gözüme bir zat girdi. Mene bagtly. A sen? Menmi? Menem bagtly. Hatta bir hili gorkuwam uğradım. Düşünmedim. Nämeden gorkýan? Ravi. Häzir men sana kimdigimi aýsam, ähli... Hani dursana, dur. Sen kimdiň gözüm aýdaýyn. Näme? Sen lýalyk gyýzyňy bilmeýändir diýäňmi? Ýoklu. Yok. Edil özi. Ýogry, anny iş bardy. Ertir alsam men boş. Telony bile geçirelim. Ravi ýöni... Yeri bolýa ýa-da ýok. Men gidip bilmem. Nahar gızdır, o savak gidenler. Men onu iyem gızdırdım, hanmaňa ver. Özüm arasalarım. Bolýaly içi. Kıydım, sen näme, ähli iş özüň etmek ýüregiňe duýdyňmy? Kaka, yer şera içmek ederi. Yer näme ýörýän? Nä obany ýördüjek bolýar. Häzir hut şera gitmeli polhot geldi kaka. Ay, men nähä kardeş, iýe kaşaýam ýok. Pulalat etmesene, pulvaka on dostum, verme kıynanamak. Men sana on mesufe veren yeterme. Yuvaş, yogam tağlarlar. Kimi tağlarlar? Menim mi? Albor finansımı mı görünür? Boylar soğlayım mı? Hani saklan, birden yıklayma. Raka, Men sizi dinleýän. sen nire uğradın? Bular işmäge var ýandy öýüp pikir edýärler ha. Biler bolsaňyz bar ha. Biler bolsaňyz on dört çağat üstüne aýalanma. Ol bolsa o garyp eger ähli aýlygyň meýhanada soňky oň maşgalasyny kim eklesin? Şoň üçin on goýawçylyk etýärýäli, on ýany bilen gitmeli bolýan. Şoň üçin ýarym goýawçylyk etmeli bolýan. Ýer näme? Diýip dursun, illa adam el gürlämir no. Seret, diňe adi men maşalýa. Bugun bu ser gozam däle, seretmi? Ala şoň üçin muny mudama arkaňa mindirip öýüne gitmeli bolýar. Pul tapsa saklanacak kuman yokturmun. Giderde içip serhoş olup gelir. Ay hoğu da on sana kim saklasın? O görgülle ne eceva ne de doğun. Yetim önvesen nabi. Şoň üçin bozga adam bolup yetişdi. Hayran galaymaly. Başlam. Berde kim ma? Kim diýen? Bisil sen misin? Näme üçin geldin ha? Hani bar git.
Men yeka alasın meli ha. Sen olsa bägden git. Sizi duyunçalmak gerek. Ne diýdi? Diyinzalmaly, gen galaymaly. Hawa, siz öýüňize gitmeli. Ha, men hiç wagt öýüm bolmany. Ýöne men bir ýerde ýaşaýar. Katıgowy. Şawanyla. Ýürüň, şo ýerigem gider. Aty tägin o men girdi ýaşaýanyň bilýär. Men bolsa bilemok. Sen hakykatynda men öýüňi tapýarmy? Men Allah'ım. Yok, men Allah'ım yok. Ýürüň. Onu häzir barlap göreýär. Men hiç wagt öýüm bolmany ahry. Inni nirden morsun men açmok. Ine? Uy? Şu. Bir şöýme, şöýme. Siz şunu diýäňizmi? Bundan öý bolmaz. Bundan öý bolmaýar. Hani içeriklerleni şu görýän zatlaryny şu külwe sen öý diýäňmi? Sen öý diýäňmi? Diýen alaýmaly, ha? Şeýlemi. Bu goşlara pencere öý diýäňmi? Sen şu zatlary öý diýäňmi? Gölkünç şeylerimi özgülün yakın adamları dostlar var. Aminne olsa olur yok. Ne ecem var, ne de kakam var, ne erkek doğanım var, ne ayal doğanım var, ne de bir dostum var. Huwa bana atasızlık bileniyorlar. Sebebi ben köşede doğuldum ve köşede de terbiyelendim. Şoň üçin men bu köçeňde daýlarynyň sergirdalyň arasynda ölmeli bolarym. Yine bir gün köçede men soğuk gezdim taparlarda zirvebil lökülýän taşlap koýberler. Ana şeýdi ben tomoşa tamam bolar. Düşünýäňmi sen şu zatlara? Sen näme diýäň? Kim sana ýalňy diýip aýtdy? Raka. Belki içkiň taşlarsın, he? Ay içkiň taşlasana borly öli ýöne sana näme peýdasy bar, ha? Eger peýdasy bar bolsa näme? Yok kıydım, barır bu derman bana kömek etmez mi kadiyen? Häzir hayır etmese de soň hayır eder. Şoň üçinem ýygyderli içip durmaly. Bu derman eneň sagallar diýip prawi aýtdy. Hana urtla, ýene bir hewes, ýene berekelläýni. Oy, çağa kaň sana derman içirmek gaty kynly. Sen derman içmeni hiçem halaň okdyň da gıydım. O budatları başarıya. Gerek olsa haş ediyor. Gerek olmadı da korku diye. Şey diýsene, görýän bolyn uladam ýal pikirlerini uğraşsın. Sana şakta bir adam araşya. Hol hemişe bir de pul getirýän adam ara. Ýöne ol bize berilmeýärdi. O pullary daýdan Cenap Aklowjudan alyp gillek goýýa. Kakaň wesiýetden pullary hiç açan niýetlenen adama berilmez. Diýmek onu men teklibim sizi kanagatlanlar da seýlemi. Uy, menen tek o arada pikirlenýär. Onu Zita bilen maslahatlaşa geliň. Uy, he, Zita bilenmi? Men derdi? Ene on öýüm geläýdi. Uy, eşden ya Allah. Bir ýanhut sen barada gurrun edi otyrdy. Şeýlemi? Hawa gaýdym şeýle nähili ýagdaýlaryň gowmagy. Ýaly. Sizin ýagdaýlaryňyz nähili? Hudaýa şükür gatygowy. Cenap Badrenat men pikirimçe soňky döwürde gaýdyňyz gaty üýtgäpdir. Ol başga adam bolsa diýsen boljak şeýlemi? Howla ol özüne olan anam düräpdir. Beýleklerim üýtgendir. Muny siz duýmaýan bolmaňyz mümkin ýöne onu men duýýan. Meni begenlerýän zat bolsa, olaň gowy tarap üýtgemegi şeýledämi? Şeýlegerek daýdaçy. Uy, hawa. Tähin ýezgörüş öňkü ýerlekden maňyşaňar mandyr. Ol özüne hormat koyup başlapdyr. Men muňa daýdan uly arada sip düşenýän şeýlemi? Ýalňyşýaňyz Cenap Gupta. Daýdan maňa üň esewan bolýardy. Häzir bolsa oňa men esewan bolýan. Oň terbiýesi maňa peýda getirdi. Şeýlegerek daýdajan. Elbetde. Indi bolsa men öz borjymy ýerine ýetireýin. Ene biz siziň bir aýlyk pul hakyňyzy alaň ene.
Sağ olun Cenap Gupta. Haýsy diýen sana görýän. Oy, ol her gerek geleni pul sana dip berýär. Gaýdym goýan daýyň sanasyn. O näçin? O näme Cenap Gupta ananynokmy? Cenap Gupta, pul sanamyň geregi ýok. Pul alyny dip hasap edýär. Näme de bolsa sanasan rabo. Ýok gerek gel. Şu köllük adamda kine döredýär. Bağışlan. Geçen 18 ýylyň içinde puli birinji gerek sana manalýanyň men soň gatyp giň alýan. Inni köp zatlar özgördi. Hemmeten birinji gerek bolup geçýär. Doğrudan hem şeýle gerek daýdasyn, he? Uy, elbetde. Cenap Padrinat, hoş sağ olun. Siz diýen mi Cenap Gupta? Howa maňa wagt boldy, hoş galyň hanım. Hoş geldin durun. Bir ýene duşsa, men onu ugrataýyn. Daydı. Bunlar gizleyip koymalı. Sen şeyle fikir edýänmi? Hawa şeyle fikir etýän, onu gizlemeden onu alarlar. Onu kim alır? Ne? Al gizle. Men häzir. Bu açarlaň agyrdygyny, sen inçejik beýliňe bu agyr açarlaň näetip agram salmaýanyna giň garýan. Onu özüm götermeli boruna. Näçikde götermeli. Oy, bir konu bana verersin. Men Zita canım. Men Zita canım. Şeyle mi? Zita canım. Men Zita canım. Han ayrıl. Nahar tayar mı? Yok, yeni tayar de. Bar gitti tayarlı. Düşündün mü? Han bar. Tez ol. Sana buun goğurya naharlaňy taýarladym. Ine bu naharamma, bu önümlerimma, taçakda isleýän zatlaň ähliti wa. Arkaň geçdi iýet, işden açyk bolma isletýän. Otur goýdum, men oturjak. Hiç naratmadyň da kıymadan oýladyp gelýärdi diýene, ağlamadyn hem gaharlanmadan hiýdim. Oy, çağlara bir gahar edip bom, olar başlamaly ahyry. Ýakamly degişme. Hantor, näme unudaýdyňmy? Sen ýeriň bärde derli, o ýerde bolmaly. Vay, men hemişe şu ýerde oturýardym da. Inni bärde öýe ýesi oturmaly. Düşündiňmi? Bar otur. Vay, maňa tapawdy ýokla, men bärde oturaýyn, aňyrda oturaýyn, maňa häzir tapawdy ýok. Çyrmaýsam maňa bu ýer ýaramanam duranok. Maňa garaş. İyice gittimi? O samsyk nereye gitdiken? O menden almatyn alar. Alıp gideli. Gitmeýinle. Saňa garaşyp durkalar näçe gitjekler? Men olar bilen bir saçakda oturmalymy? Sen däle olar sen bilen oturmaly. Hani ýür? Ýür. Şu günden başlap öýe ýeti şu taýda oturar. Düşündiňizmi? Hawa bizim şonu isleýärdik de. Şoň üçinem ähli açarlaram onna bolar. Düşündiňizmi? Düşündik. Al. Ýok gyzym, ol maňa näme gerek? Men senden haýyş edýän, inni bu açarlar senki bolar. Siz näçe diýiňiz ok? Hanyna harlanyň? Biri şeýtany. Yeter ki de. Salam oturdunmy? Salam, men gadyrdanım, ýagdaýlaryň geçip. Hudaýa şükür gowy. Men dowanym bilen tanışdyňyzmy? Ýalňyş meýan bolsam tanışdyk diýen.
Son siz bir yeri bitdiniz diýen şeýlemi? Dele gittim. Siz elbette ondan bir haber bolsaňyz gerek. Ýöne oň ähmeti ýok. Ramzi taşarul kampaniýasyny işleýär. Şoň üçinem onu öýden başga hemme zat bar. O häzirim uýasynyň ýanyna ýaşaýar, sebäbi daýda mehmansyýar hojuluk çaýar. Gonumy bolmasa ol kän gurlaýar. Rabi, kakın doğundan näme diýýän ýadyňa düşýärmi? Daýym. Daýyň aýalyny? Daýdym. Onu daýdan doğun kim bolýar? Çakın doğru bolsa çorban bolmaly. Rabi, men gelýänçem daşka garnaşym bilen gürleşip. Men häzir gelýän. Men gitmeli wagtym bolýar, başlaýan. Dogry aýtýaňyz, siziň işiňiz hem köp. Howa, siz mamla, hoş galyň. Hoş galyň. Hoş galyň, sag bolun. Hoş wagtyňyz. Uy, daýda, bu men daşka garnaşym bolsa oňa yer ber. Daýda, ýene görüşýänçe hoş sag bol. Ramjit gördüň dämi? Sen mol, bu zatlaryň ählisine teň özüň näker. Men öýdeniňden bir hepde bolanok, emma berde bir aýdynym düzetip bolmajak bir tabar işler bolup geçipdir. Sen endi kiştat göre owa, men gurrun bereken deputatyny üçür. Durba kal haramdady entek ähli taty jogap berersiň. Sen Rabiň arkasyna gelenmek diýendiň. Ýöne men tapagym ýatdan çykaran bolsaň, men onu täzeden gaýtalap berýärin. Görýän welin sen aklymdan adaşypsyň. Hıyan ýok, öňkü duýgular täzeden dikeldiýär. Men ýokkan daýdan sen gowşup tutan üçin sen batyrlanypsyň. Men kemerimiň nähil saýanlygy ýadyňa düşýärmi? Bu kemer öňen sen teninde adyl goýan nälir? Hanygy izagaz öý işlerini etmäne wagt bolly diýen. Yeni öňküň ýaly öý arasalarsyn, nahara bişirirsin, gap-gaşlar, geyim geçimlere ýordyň düşünüklimi? Inni sen maňa nähili özüň artbarmalygyny öğretjek bolýarmy? Me onu al öwretseň, me saňa al paýyňy, me. Haýyş edýän, beýtme, haýyş edýän, tatlany haýyş edýän. Sen asyl gorkagyn ekeniňe. Harat edin. Sen häzir özüňi nähili alparmalygyny gatyp basymy öwrenersiň. Zita. Ene haýyş edýän maňa Gorkok şagally seni. Seninni garra adamdan delala tagaraşýanmy? Nala jedeniň bir gummol. Zita, inni sen eneňe de gulak atsak kämi? Sen maňa gatagan edýäňmi? Bollet diýen men saňa. Bar öz otaňa git. Sen nenem bir erkek bolarmy? Saňa diňe şu biledigi de gaýmak galdy.